گروه تکفیری ترکمن صحرا به چه اشتباهی دنبال رو چنین جماعتی افتاده است. Hemçinany ki sen eger ýadyňa düşse, şol şebi bir gije ki men bardym seň öýüňe, şu mesalyň hakynda gürrüň etmeklikde, şonda bir nokta men saňa ýadaber edip aýtdym eger ýadyňa düşse. Men aýtdym oda Molla Sadulla diýdim. Şy kitaplary sen şyň aňyrsyna ýetip gördüňmi? Kim ýazypdyr şy ine Dýubendiýe diýip sen şa kitap mantygynda paýlap ýarsyňyz, Maturiýe diýip kitap paýlap ýarsyňyz, Jamaat Tebligiň aleýhine kitap paýlap ýarsyňyz. Sen şyň aňyrsyny tahkyk edip gördüňmi? Kim ýazypdyr şuny diýdim. Men oda diýdim, mebada Seýfiýäňki ýalak bolamasyn diýdim. Seýfiýe bilen biz munazara etmemizden öňçä Erşadut Talibin diýip bir kitap bar. Hä? Şuny ulamaý muhakkyk ýazypdyr, ulamaý Dýubentden, ulamaý Hindustandan bagyşla ýazypdyrlar. Şony Şondan bir sime talyplar Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi fetwa berýär. Biz fetwasyny okaýas, şeýle-şeýle keramat ygtyýar edýär diýip ýazgyly. Başdaky bir sime mesailler bar, Erşad Talybine adres berýär. Biz gelýäs şu Erşad Talybini ki guruh seýfiýe şuny paýlapdyr, çap edipdir. Mundan şuny tapyp bilemzok. Ahyr meň zehnime gaçdy, şuny şula bedel edip çap eden bolmaly. Nahaýatan eslini men goşdan getirtdim. Gördük ki hawa palança ýerde Guruh Seýfiýe Sufiýe mantygy Türkmen Sähraki eddaýy tesewwuflar bar. Şu kitaby näme edipdirler? Degişdirip çap edipdirler. Bulaň çap eden zatlary ýok ha. Aňyrda şulaň pirleri çap edipdirler musulman dogan. Bulaňam habary ýok, bulam şolaň ýüzüne çykyp gezipýär. Men diýdim, Molla Sedulla, şu jozweli ekenden paýlap ýarsyň, şuň aňyrsyny tahkyk edip gördüňmi? Kepläň-ak musulman dogan. Keplän-ak. Näme diýip tahkyk edip görmäpdir. Men diýdim, şu Seýfiýäňki ýalak bolamasyn şi? Sen bir wagt nahodaga özüň bilmäni günäkärçilige oklama, emma musulman dogan, hakykat şeýle.